Türkmen häkimetlerinin gelecek ýyldan başlap gazyň dowly töregli hasaba geçiriljekdigini yglan etmeginiň netijeleri eýýäm häzirden ýurduň dürli pudoklaryna oňaýsy täsirlerini ýetirip başlady, onurça hojalygy hem alaçyz ýagdaýa saldy. Lewap welaýatynyň däne Çärje, Farab etraplarynda we merkezi Türkmenawat şäherinde kerpijiň bahasy 300% semesi ýokurlandy. Mundan bir ay öň her mün kerpiç üçin 100 manat soralan bolsa, häzir bu 400 manata çelini ýokurlandy. Geçen ayın başlarında her mün kirpijiň bahasy 100 manatdan 120 manada galdy. Soňky hepdeleriň dowamında bolsa, ol birden 400 manada çelini ýokurlandy. Bu ýagdaýa diňe meniň ýaşaýan däne witrawymda däl, eýse welaýatyň beýlik sebitlerinde hem duş gelse bolýar, diýip 30 ýaşlaryndaky Zakir Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Zakir ozalky ýyllarda da adatça kış mewsumynyň goýulmagy bilen kerpijiň bahasynyň 20-30 manat töwereginde gymmatlandygyny, emma bu derejä çelini hiç haçan ýetmändigini aýtdy. Men Türkiýede 3 ýyl isläp geldim we bir näme pul edindim. Şu gysy çelini jaý galdyrmagy niýet edinip, ahyr soňy guruluşga girişdim. Häzir jaý tamamlamak üçin 50 000 töweregi kerpiç gerek bolup dur. Emma häzirki narhlar güýç ýeterden has ýokary. Guruluşy ýarpy ýolunda betetmeli boldum diýip, işsizlikden hem kötünýändigini aýdan Zakir bellidi. Onun sözlerine göre vilayet boyunca kerpiçin narhlarynyň ýokurlanmagy sebäpli başga da ýüzlerçe hojalyk guruluşlaryny toktatmaly bolup durlar. Käbir masgalalary bolsa, has irki ýyllarda bolsaýaly kerpiçin ornuny laý ulanyp başlapdyrlar. Bu ağırlıkda Lewapdaky hususy kerpiç zawodlarynyň jogapkar işgärleri gazyň dowly tölegli hasaba geçýändigi sebäpli bahalary alaçyz galdyrmaly bolandyklaryny aýdarlar. Bizde başga ýol galmady. Eger de kerpiçin bahasyny galdyrmasak, biz öz ziýanymyza işlemeli bolarys. Sewdanyň hem uzalky ýaly bolmajakdygyny düşünýäris. Biz bärde öz günämizi görmeýäris. Bu hökümet gazy dowly töregli hasaba geçirýär. Bizdiň öňünden gaçyp işlerimizi dowam etdirjek bolýarys diýip, Farab etrawyndaky kerpiç zawodlarynyň biriniň atlandyrylmasylygyny soran bir jogapkar işgäri aýtdy. Ýatlatyk şu ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň prezidenti ýylatyň durmuş şertleriniň gowulanandygyny aýdyp, ýylata 25 ýylyň dowamında muht berilen gazy, suwy we togy dowly tölegli etmek kararyny yglan edipdi. Galy berse-de Lewapda kerpiç bilen birlikde beýleki guruluş haritlarynyň bahalary hem ýokurlanmagyny dowam etdirýär. Geçen ay Türkmenistanyň Senagat ministrligine degişli Türkmen Sement Önümçilik Birleşiginiň Lewap vilayatynyň çäginde ýerleşen käbir dukanlarynda sementiň tapdyrmaýandygy barada maglumatlar gowuşupdy. Oňa derek onuň hususy dukanlardaky we guruluş haritlary satylýan bazarlardaky bahasy öňküsinden 2 esse gymmatlady. Bir halta sement döwlet dukanlarynda 11 manada durýan bolsa, häzirki wagtda onuň haltasy Türkmenawadyň hususy guruluş dukanlarynda we guruluş haritlary satylýan bazarynda 24 manatdan satylýar. Guruluş haritlarynyň bahalaryny gymmatlamagyny ýurduň beýleki künjeklerinde de hususan da daşguzda hem sinlasa bolýar. Azatlyk radiosynyň ol ýerdäki habarçysy mundan 3 ay ozal käbir guruluş haritlarynyň geçen ýylky bahalary bilen awgust aýyndaky narhlaryny deňestiripdi. 1 kilogram çüý geçen ýyl şu wagtlar 6 manatdy, häzir 67 manat. 3 litrlik jaý boýogy geçen ýyl 26 manatdy, häzir iň arzany 238 manat. Bir sany standart kapy geçen ýyl şu döwürler 550 manat töweregindedi, häzir 4000 manat diýip çeşme käbir guruluş haritlary barada maglumat beripdi. Sözümüzün ahyrynda belläsek guruluş haritlarynyň gymmatlamagy ýurtda beýlik seristeleriň, şol sanda az haritlarynyň bahalarynyň hem izigderli ýokurlanýan döwrüne gawat geldi. Türkmenistan häzir agyr ykdysady kynçylygy başdan geçirýär. Degişli resmiler ýurdun köpçülikliň habar seristelerinde öňe sürülýän maglumatlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler.